Ýunus aleyhisselam şu Aragyň neýnewasynda pygamber. Pygamberçilik edip gepýär. Fe'erselnahu ila mi'ati elfin ew ýezidun. Köp adama Allah Taala ony pygamber edip iberdi. Dawat berip gepýär. La ilahe illallah garşy. La ilahe illallah garşy. Kabul eden akla. Ahyr jany ýanyp betdoga çykyp gitdi diýip. Dastan näme üçin aýtdy dost? La ilahe illallah düşünmedi. Çykyp gitdi diýär. Fesaheme fekane minel mudhadin. Gitdi derýa mündi diýär. Halyka çykyp gitmeli däldi pygamber. Pygamber näme etmeli? Pygamber pygamberçiligine ýetip diýä, dawat bermeli. Kabul etmeýärler, ýene dawat bermeli. Kabul etmeýärler, ýene dawat bermeli. Ta ki Allah tarapyndan wahyý gelýär. Ke we uhiýa ila Nuhin wahyý edildi Nuh aleyhissalama ennehu len yu'mine min kawmik. Eý Nuh, indi seniň gowmuňda iman getirjek ýok. Fela tebteis bima kanu yefalun. Bulaň etýän işine narap bolup berme. Sen bar taýmylyň bejer, bula men bilen. Ýunus aleýhissalam şol Allanyň dessuryna gözleşmedi diýýär. Çykyp gitdi diýýär, Allanyň hökmüne gözleşmäni. Öz ijtihady fikrisi bilen, öz düşümi bilen Allanyň aýdanyna gözleşmän gitdi diýýär. Hop, derýa barýar. O taýda tolkun urýar. Mowç gelýär. Aşak baka gom diýýär oňa. Wehşetnak bolýar külen derýa. Her kim bir çetinden ýapyşyp, näme etmeli-ha, näme etmeli? Onda şu jemden birin gorra çekip diýýär, suw oklamaly. Taýmyl götermän dur. Fesaheme fekane minel mudhadin. Oklady diýdi Kurany kime? Ýunus aleyhisselam gardaş diýdi. Eý bir heýkelli adam. Pygamberler Allah Taala has bir ynsanlardan marahim intikap edipdir. Sakgally, selleli, awadan, o da pygamberligiň nury ýüzi gözünde. Muny oklap boljak diýdi. Ýene gorra, ýene şütüşýär. Ýene gorra, ýene şütüşýär. Ahyr oklady diýdi derýa. Gijäň garaňkylygy gap-garaňky. Derýaň-da garaňkylygy, o-da gap-garaňky. Ol okan nähak gelip ýuwutýar. Äkitýär o öz garnyň içine. 40 gün şo dada. Ýunus aleýhissalam şo-da bir doga etýär. Maňa saňa şu lä ilähe illallany düşünmeklige bir ýol şu. Fenada fiz-zulumat. Ýunus aleýhissalam şol garaňkylyklarda gygyrdy diýýär. Üç däne garaňkylyk. Gijäň garaňkylygy, derýaň garaňkylygy we balygyň içindäki garaňkylyk. Nägadar garaňky bolmasa. Fenada fiz-zulumat. Ýunus aleýhissalam şol Garaňkylyklarda gygyrdy, Alla ilaha illa ent, ýa Alla senden başga ilah ýok, Sübhaneke ýa Alla sen pak, inni kuntu minez-zalimin, ýa Alla men zalymlardan boldum. Näme doga etýär? Alla ilaha illa ent, ýa Alla senden başga ilah ýok diýýär. Nauzubillah, meger Ýunus aleyhisselam munda ol Alladan başga ilah bar diýýärmişikmi? Näme üçin diýýär şo? Ola özi la ilaha illallahyň dawatyna üçin gelen adam. Ýene gelip şeý diýmesi näme şi? Hä, şuňa yşara diýýär müfessirlerden. Aýdanlar bar, şuňa yşara. Ýa Allah, men ştaý seň hökmüňe gözleşmän gaýtdym. Men öz nebsimi ilah tutdum. He? Men seň hökmüňe, seniň wehýiňe, seniň dessuryňa gözleşmän gaýtdym. Men ştada özüm ilah tutdum. Öz nebsimi ilah tutdum. Men sen musulman dogan, sadja gürrüň şi. Şu külli biz çar saat zendigide şu lä ilahe illallah saňa jogap berýär. Etmelimi etmeli dälmi? Bilmeýäňmi? Bilmändiň sora. Şu Allaň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä. Pygamber sallam gelipdir, özünden düzmäpdir. Wa ma ýantiku anil hawa. Näme gepläpdir? Allah tarapdan gepläpdir. Onsoň şu taýda ma musulman doganym, şu biziň muşkilimiz şuň üstüne şu günki günki Allanyň muhabbeti ýürekde oturdynak. Zendigide dogry nuraniýet gelenak, ganaat gelenak, bir mal-menal köpelse-de bereket ýok. Arameş ýok. Biz inälekem, eýni şu Addi ibn Hatymyň gürrüňi şi. Alladan gaýry Rab tutunyp ýörerlemişdik. Biz Rab tutunymzak diýipdirler. Biziň-de şu wagt jamaamyzda şu gürrüň bar. Biz Alladan gaýry Rab tutunypdyrys. Halk biziň Rabbymyz bolugly, il biziň Rabbymyz bolugly, ene-ata biziň Rabbymyz bolugly, aýal biziň Rabbymyz bolugly, adamyň seň Rabbyň bolugly. Şoň göwnüni görjek bolup, ol Rabbul Aleminki külli wujudymyz şoň elinde, oň göwnüne degip, oňam dilimiz näme diýýär? La ilahe illallah. Kurana amal etmeliler, şeýle dälmi? Amal etmeli şu Kurana, mütäessifane şu gün amal ýok. Ýogsam Allah beter mähriban zat ahy. Ýöne düýnen gün men Kurany okyp barýarkam Allah näme diýýär? Özi asa rabbukum en yerhamakum. Umyt bar ki siziň Rabbyňyz size rehm etsin diýýär. Allah mähriban ahy. Ýöne yzyndan başga bir gep aýtýar. Biz şu tada galygly. Wa in uttum udna. Eger siz öwürseňiz biz öwürleris diýýär Allah. Biz bilmeýän öwürligini mütäessifane nagadyr ýerde. Eger siz öwürseňiz, Ve in udtum udna diýýär. Eger siz öwürseňiz biz-de öwrüleris diýipdir Allah Taala. O biz şada eger gara bolsa zendigimizde halky ilah tutmaly bolsa, ili ilah tutmaly bolsa, günä etmeýän ýok ki, her kim günä etýär. Emma innallaha yuhibbut tawabin, Allah toba etýänleri gowy görýär. Günä toba jaýy bar. Emma şu esrar we günä. Şu zol günä edip gezmeli. Zol mährem namährem raýat etmän gezmeli. Zol bolar bolmaz toýa baryp gezmeli. Zol bolar bolmaz mejlise baryp gezmeli. Zol, zol, zol namaz jemaatdan galyp gelmeli. Şy hatar musulman dogan, şy hatar. Onsoň şo taýda inşallah ähd edeýli ki biz günäsiz ýaşaýly. Günä etmeýän ýok. Günä etdikmi, ýalňyşdykmy, derrew şoňa öwrüle toba edeýli. Zendigimizi şu depäňden ta tobaňa gelinçä biz musulman, çünki guýam musalmanam belarzam, çünki dana muşkilaty la ilah ra diýip. Şu la ilahe illallah muşkilaty barda. Sahabalar näme urupdyrlar, ýenjipdirler, horlapdyrlar. Musulman dogan, şolar amal etjek bolupdyrlar. Sahabalar Mekgeden çykarypdyrlar diýýär. Wallahi ýarna sen şu gün eger şu la ilahe illallah bilen amal etjek bol, eger ene-ataň seni öýden kowmasa. Sadaja görüň, ymtahan etmäň görüň. Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah sen amal etjek bol, tomaşa öýde, aýal bilen tomaşa. Nädip diýýäň, ganymat bolsa bolar, ile görä bolubermeli-la, şeýle bir zat bolarmy, seň başyňa düşdümi, şeýle bir zat bolarmy, ýürekleri ýarylyp barýar. Näme diýip? Şoňki la ilahe illallany düşünmäýdi ol. We in uttum udna, eger siz öwrülseňiz, biz öwrüleris diýipdir Allah Taala. Biz şu öwrülipdiris nagadar ýerde bilýäň, zindegilerde. Öwrüligili, halinki bilemde günah israr bilen mundan Hudaý saklasyn. Otam şo taýdan inşallah hemmet edeýli, näme? Yslama görä ýaşamaly. We şoň hakynda asan zat däl, kyn zatçy. Meger Allah asan etmese. Allah asan etmese, boljak zat däl. Näme etmeli? Uzak gijeler-de şu gijeler. Ir-ertden ýatmaly. Ho dogaň kabul bolýan bolsa, gijäň bir ýa Allah, tur ýalbar, başarman geldim. Asan et ýa Allah. Ýüregimi aç ýa Allah. Fikrimi aç ýa Allah. We ýene mutmain bol ýöne şuňa hetmi muşkilat bar. Yslamyň imtihany bar. Ahasiben nasu en yutreku Aýa adamlar şony güman etýär. En yutreku ki terk edilsin, öz hallaryna goýulsynlar. Näme bilen? Fakat iddia bilen ki en yekulu amenna iddia ki biz iman getirdik hawa we hum la yuftenun imtihan edilmesinler diýýär. Allah bolmaýar. Ve lekad fetennellezine min kablihim Bidun şek owal bulardan geçenleri biz imtihan etdik. Näme üçin? Feleýa'lemennallahü'llezine sadaku Ta sadyklary biz ýüze çykarar ýalak. Weleýa'lemennel käzibin Ýalançylary-da ýüze çykarar ýalak. Allah belliňi etjek musulman dogan. Otam şo taýdan bar-a sözüň gysgasy musulman dogan. Reşide kelam meň elimden çykdy, Ibrahim sen dassana etjek bolup durdum. Zendigide ähd edeýli. Özümiz Allah bilen. Ki biz ähd edigli. Ýöne şu ähdi düşüneýli. We şu eden ähdimizi duraýly. We nahla'u we netruku men ýefjuruk. We nahla'u raha etjek ýa Allah we netruku terk etjek kimi? Men ýefjuruk ýa Allah her kim saňa ters bolsa, biz şondan bizar diýip aýtýar. Şu sözde durmada gürrüň bar. Elimiz güne, eliň gawşuryp durduň, göbegiň etegine goýup durduň. Ki näme? Ýa Allah ehdina sıratal müstakim. Ýa Allah biz dogry ýol salaweri. Dogry ýol kimiňki? Sıratallezine en'amte aleyhim. Ýa şu nygmat beren adamlaňmy? Şolaň ýoluny sal. Kim şolar? Ama Allahummy? Ýok. Pygamberler, şehitler, syddyklar, solahalar. Şu geçen adamlar. Ýa-da şu pygamberleň ýoluny sal. Emma oglan uşagymyza, ogul, Alla görä bolmalydyr ha diýip, ene-atadan eşitmek kyn bolar şony. Şu biziň ene-atalarymyz bir formula bolupdyr, ogul bäş wagt namaz okaýsaň bolar. Ýylda-da on iki aý namaz okyp ýaly ene-atamyz. Emma çünki namaz düşünmän okylýar, ogul halka görä bolubermelidir. E namaz aýtýan zadyň näme seň onda? Namazda men pygamberleň ýoluny sal diýýärsiň. Şehitleň ýoluny sal. Emma biziň hanabadamyzda şi elka bize ýok. Ogul Hudaýa görä bolmalydyr. Ogul Halyka görä bolmalydyr. Ogul dine görä bolmalydyr. Ýok. Ogul ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Biziň hanabadamyz şu arş. Onuň şu taýdan araňyzda bar ahym. Hakkani ulama çykmaýanlaryň elletçi. Ýa mujahid ulamalaryň çykmaýanyň elletçi. Şon hüjre berlende sufraň başynda tewhid galdyrsyn diýip berýärler. Gabryň başynda Kuran okyn diýip berýärler. Haýsy tembellik bolsa şony berýärler Kuran bilen. Onuň şu ide bilen okyp ýa-da erteki gün jama näme bolmaly? Biz Hanabada-da şu zatlary diretmeli. Şu betbagt Tekeşwar Türkmenistana başa gelipdir-ä. Bir ýerden başlapdyr daşy. Ýamaşan düzeljek bolsa bir ýerden başlamaly bolar. Ýöne öňki size gürrüň boldy-a, eger Alla menden, senden, meň hanabadamdan, seň hanabadandan Alla iş almaly bolsa, biz Allaň ýanyna zalym bolmadan çykmaly. Günäleri terk etmeli. Derwüşki näme diýdi? Ehýany ýalňyşsak-da, Alladan istigfar edip başyny jubran etmeli.